Aşgabatda sürücüler 20 ýyly dolan ýeňil awtouloklaryň tehniki barlygy goýberilmeýändigini aýdýarlar. Şu günler Aşgabatda polisiýanyň ýol gödäwçiligi gurulunyň awtouloklaryň tehniki ýagdaýyny anyklaýyş we hasap alyş edarasy 2001-nji ýyldan öňdürilen ýeňil awtouloklaryň tehniki gurutlyk gödäwçiliginden geçirilmegine ruhsat bermeýär diýip paýtagtly sürücüler aýdýarlar. Ýeňil awtouloklaryň gurutlyk barlygyna goýberilmediligi Aşgabatyň awtoulog bazaryna 2000-nji we 2001-nji ýyllardan aňyr döndürilen awtoulaklaryň sanynyň köpelmegine getirdi. Aşgabat şäheriniň awtomobil bazary 2001-nji ýylda döndürilen awtoulaglardan dolup durdy. Bular sowdasy bilen paýtagta baran daşawly ýaşaýjylar Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdiler. Habarçymyz bilen anonim şertlerde gurrundaş bolan paýtagtly ulaw eýeleri bu düzgüniň hiniz welaýatlarda ýerleşýän tehnik anyklaýyş we hasap alyş edaralaryny degişli däldigini aýdýarlar. Welaýatlarda 1990-njy ýylda döndürilen awtoulaglar hem tehniki gurutlyk barlygyndan geçirilýär diýip ulaw söwdegarlar aýdýarlar. Ulaw söwdasy bilen Aşgabada baran raýatlar awtoulog bazaryna esasan öndürilen tenis 2001-nji ýyldan aňyrda bolan Toyota Camry we Toyota Corolla kısmına awtoulaglaryň köpelendigini aýdýarlar. Azatlyk radiosu Aşgabatda ýeňil ulaglaryň tehniki barlygy bilen bagly iş ýüzüne güýje girdilen täze talaplary barada paýtagtyň awtoulaglaryň tehniki ýagdaýyny anyklaýyş we hasap alyş edarasyndan tesbir alyp bilmedi. Azatlyk radiosynyň habarçysy Aşgabatyň awtoulag bazaryna ulag eýeleriniň sebitlerden xyridar gözleýänliklerini habar berýär. Daşoğlu welaýatynyň waran söwdegarlar 2000-nji ýylda öňdürilen Toyota Camry kysymly ýeňil awtomobili satyn aldylar. Ondan bir näçe Aşgabatlylar aýat olaryň daşyny ýüşüp öz ulaglaryny hem satyn almagy xyridar tap bermegi haýyş etdiler. Diýip bazara baran ýerli ýaşaýjylar Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdiler. Täze çäklendirmeleriň arasyna ulag eýeleri özleriniň köne awtoulagyny satyp täze ulag satyn almak isleýänliklerini, şeýlelikde öňümizdäki bir näçe ýylyň dowamyny ulaglaryň tehniki barlygy bilen bagly aladalardan azat bolmak isleýänliklerini aýdýarlar. Men her awtoulagymy satyp 2017-nji ýylda öňdürilen ulagy satyn aljak. Şeýdip gurutlyk barlygyndan iň bolmanyny bir näçe ýyl bir diýinsadım. Diýip paýtagtly ulag eýesi Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Ýöne täze talaplar maşin bazaryna ulaglaryň bahasyna onçokly täsir etmedi. 20 ýyly dolan awtoulaklaryň tehnik gurutlyk barlygyndan geçirilmegine ruhsat berilmeýändigine garamazdan bahalar gymmat. Ulag satyjylar 2000-nji ýa-da 2001-nji ýyllarda öňdürilen Toyota Camry we Toyota Corolla kysymly awtoulaglaryny $5000 aşak satmak islemeýär. 20 ýyllyk gurut awtomobiliň bahasy $5000. Diýip bir ulaw söwdegäri gurrun berdi. Bu aralykda Türkmenistan serhetden ýurdun çägine goýberilýän awtoulaglaryň öňdürilen senesi bilen bagly girden çäklendirmelerini hem saklap galýar. Türkmenistanyň gümrük gullugyna görä häzirki wagtda öňdürilen ýyly hasaba alynmanyny 5 ýyly dolan hem de öňdürilen ýylyna garamazdan ziyan ýetenligi ýa-da zaýlanan we anyklanan awtoulag serişdeleriniň ýurdun çägine goýberilmegi gadagyn edilýär. Bulardan başga da Türkmen häkimetleri 2021-nji ýylda Mercedes kysymly awtoulaklaryň ýurda goýberilmegini dol gadagyn etdi. Şol bir wagtda 2017-nji ýyldan soň öňdürilen dürli kysymnaky BMW, Volkswagen, GMC, Chrysler we Tesla kysymly awtomobil ulaglarynyň dürli görnüşleriniň ýurda girdilmegi gadagyn edildi. Türkmenistanyň içeri işler edaralary paýtagtda awtomobil ulaglarynyň öňdürilen senesi bilen bagly girden täze talaplary we bu talaplaryň sebäpleri barada resmi beýanat bermeýärler.